Olar Kapernaum'a geldiler. Sabat günü İsa sinagoga barıp öwretmäge başlady. Onun taglimatyna hayran galdylar. Sebebi İsa adamlara Tevrat muallimleri ýaly dälle, erk ýarly bir ýaly öwredýärdi. Şol wagt olaryň sinagogasyna arwah jyn eýlen bir adam bardy. Ol: "Ey Nasaraly İsa, biziň bilen näme işiň bar? Bizi ýok etmäge geldiňmi? Men seniň kimdigini bilýärin. Sen Hudaýyň mukaddesisin," diýip gygyrdy. İsa arwah jyna käýäp, "Sen bol, bu adamdan çık," diýip buyruk berdi. Arwah jyn hem ol adamy sandyratdy da bagyryp ondan çykdy. Hemmeler hayran galyp biri-birlerine: "Bu näme bollugy? Bu bir täze taglimat. Ol arwah jynlara erk ýar bilen buyruk berýär. Olar da ona tabin bolýarlar," diýişdiler. Şeýlelikde İsa hakyndaky habar şo bada Jeliläniň ähli etrawyna ýaýrady. Olar sinagogadan çykyp Simon we Andreýasyň öýüne gitdiler. Ýakup bilen Ýohanna hem olar bilenni. Simonyň gaýnanesini gyzyrma tutup ýatandygyny İsa habar berdiler. Şonda İsa Hassanyň ýanyna bardy da onu elinden tutup galdyrdy. Aýalyň gyzyrmasy şo bada aýryldy we ol mihmanlara hyzmat etmäge başlady.